Üçlenji jelese Siret Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillahi vel minne hemmejegimiz üýşüpdiris. Din diýanatdan öwrenmeklige, din diýanatdan düşünmeklige. Biz jelesämizde äsli gürrüň näme? Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýaşaýşyndan gürrüň etmek. Näpurmy iýipdir, näpurmy içipdir, näpurmy ýatypdyr, näpurmy ýörüpdir, näpurmy mamla edipdir, näpurmy gülüpdir. Ha, meriz bilen näpurmy berhurd edipdir. Günäkär bilen näpurmy berhurd edipdir. Dawat näpurmy beripdir. Sewelli bilen näpurmy bolupdyr, söýelli bilen näpurmy bolupdyr. Muhabbet edende hyýanatkarlar bilen näpurmy bolupdyr. Muhtelif 24 sagat ýaşaýyşda heleý erkege Pygamber Hudaýsalamda bize bir ulakam bir olgu bar. Oşa tanymaklyk bize näme üçin gerekdi? Çünki Allah teberek we taala biziň Rabbymyz diňe fakat şoň ýoluna görä ybadat etseň Allah taala kabul etýär. Başga sen her bir suratda ybadat edäga. Hudaý taala kabul etmeýär. Hamana sen şu azan çekýärsiň. Azan çekeňde ahyrynda la ilaha illallah soňra Muhammed Resulullah diý. Sen külli nam azanyň sogaby gitdi ştada. Näme diýip şun azanyň pygamberden üýtgedi. Namaz okaýarsyň, bir alhamyň ýerine iki alham oky. Külli namazyň batyl bolýar. Näme diýip şun pygamberiň tertibinden çykdy. Şu suratynda Arada-da şeýle. Haçda şeýle. Şu wagt sen salam berýäňde, salamda-da şeýle. Birine salam diýýär. Oňa-da salam diýýär. Arada sogap ýok. Näme diýip şol pygambaryň beren salamy bize gerek. Şo pygamber Hudaý sen näpon salam beren bolsa, näpon jogap beren bolsa, eýnen şoň aýtşy ýalyk etmeli. Ta Hudaý teberek we taala bize näme etsin? Sogap bersin. 31-lenji aýat galyben Sure Aly Imran baryp okaýaňda şoň ähmiýeti belli bolýar. Allah Taala näme diýýär? Kul in kuntum tuhibbunallah aýt eý Resul Hudaý şo ummatyňa eger siz Allany gowy görýän bolsaňyz, şo Allah Taala çyndan gowy görmeli zat özi. Hemme zadyň şondan da. Ýeriňi näle eken şo ekjek diýip dursuň, ýagyn şo berip dur, başga berjek ýok. Nagadar şony gowy görmeli. Iläle hem ekip çykyp gaýtýarsyň, ta orak gelýänçä eliň şeýle byksynyňy urup, käwagtda şeýdip bakyp dursuň. Gijäni getirýän şol, gündiz getirýän şol, ýagyn ýagdyrýan şol, gün çykarýan şol, güýzi getirýän şol, ýazy getirýän şol, oragy getirýän şol. Çünki tomus gelmese orak gelmeýär, bilýäňmi? Şu Allatagala ynsan nägadar muhabbeti bolmaly. Şu hemme zadyň şondan da. Onsoň şu Allah teberek we taala muhabbetiňi sabyt etjek bolsaň, şoň ýoly näme? Kul in kuntum tuhibbunallah aýtçy ummatyňa eger siz Allany gowy görýän bolsaňyz, çyn Hudaý diýip beren bolsaňyz, sogap hantamaňyz bolsa, hakyky Hudaý diýip beren bolsaňyz näme etmeli Allah? Fettebi'uni ummatyňa aýt ki, şoly meň sünnetime taby bolsun diýe. Ýekeje sünnete görä bolmaly. Onsoň näme etjek ýa Allah? Ýuhbibkumullah, ohm Allah sizi gowy görer diýýär. We ýagfir lekum zunubekum, günäleriňizi-de bagyşlajak diýipdir. Nämäň berekedine? Şo pygambaryň sünnetine görä bolanlygyň berekedine. Sadaja we in tuti'uhu tehtedu diýýär Hudaý Taala. Şoň diýenini etseňiz hedaýat taparsyňyz diýipdir-de. Ýöne doga bilen diýen zady ýok ýöne. Doga etýän sen şo hesap et. In hemme adam namazda ehdina syratal mustakim syratal lezine en'amte aleyhim hemme kişi hedaýaty doga etýär. Emma hedaýat nädip bolmaýar Allah? Çünki Allah Taala we in tuti'uhu tehtedu diýipdir. Şoň itaatini etseňiz, ýöne doga däl-de, pygamberiň sünnetine gaýym dursaň, şonda hedaýat bar. Çünki Hudaý Taala şonda gowy görýär şony. Oň hakyky Hudaý Taala gowy görenden soňram bar ahym, Hudaý Taala seni hotba-hot özüne gaşyn çekýär ýene. Wa ma atakumur rasulu fahuzuh. Pygamber size näme diýen bolsa dinden, diýanatdan şony tutuň diýýär. Wa ma nahakum anhu fantahu. Her näme etme diýipdir dämi, gaçyň, göwräňizi çekiň diýýär. Pygamberiň şu gadar ähmiýeti Allah Tagalaň ýanynda gögünde ýaly. Ki sadaja näme wa men yuti'ur rasul faqad ata Allah. Pygamberiň diýenini etdiň, Allaň diýenini etdigiň diýipdir-de. Onuň şu taýdan şu Allah Tagalaň diýenini etmeklik ýekeje magbul ýol nire? Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýoly. Onuň şu taýdan şony bize tanymaklyk şu gadar gerekli. Şu gadar şony gerekli ki Allah tebarek we taala Kuranda eger aýaty dilime gelse Allah Taala näme diýýär? Şu özüňi tanymaklykdan ne beter pygamberi tanymaklykda da efzel diýipdir-de. Şo şo biziň olgumyz şo bilýäňmi? Şo biziň göreldämiz şo taýdan şony tanymaklyga beter alada etmeli. Ine bu gije jelesämizde Geçenki jelesäniň dersiniň yzy. Pygamber aleýhissalatu wessalam sekiz ýa dokuz ýaşanda kakasy Abdulmuttalip dünýeden gaýtýar. O dünýeden gaýtmaka Pygamber aleýhissalamy Ebu Talyba tabşyrypdyr. Ebu Talyp Pygamber aleýhissalamyň agasy, ýagny dädesiniň dogany. Abdulmuttalibiň on ogly bar. Şu on oglunyň biriniň ady Ebu Talyp, biriniň ady Hemze, biriniň ady Abbas, biriniň ady Kosem, biriniň ady Abdullah. Şular Pygamber aleýhissalamyň dädesiniň doganlary ýaly. Bir ýerde öz dädesiniň adyny aýtdym-da. Şo doganlary şo. Şo Pygamber aleýhissalam dädesiniň doganynyň biri kim? Ebu Talyp. Ebu Talyp öz aýaly bilen-de adam, zenan oglan uşakly. Şoňa tabşyrýar ki, heý sen şu Muhammet aleýhissalamy sen men saňa tabşyrýan, sen şoňa gulluk et. Ozam Ebu Talyp-da beter bir hoşkalp, mähriban adamyşdy. Şoňa şo tabşyrylan wagtyndan ta 42 ýyla çenli pygambere gulluk eden adam. Pygamberyň pygamberçilik etýär, hemişe pygamberiň hossary, ýarany. Hatda nagadar ýerlerde oglanlaryndan da ileri tutarmyşdyk diýýär-de. Şu gadar şoňa muhabbeti känmişdik. Öz ýanjanyna oturdyp, her ýerkisine özüni äkidip, zat edip, şo gadar muhabbet edip, 42 ýyl dagy taryha baraňda, şu Ebu Talyp pygamberimiziň ýanynda bolupdyr. Hatda ki şo ýanky Şaby Ebi Talypda-da bar pygamberimizi muhasyr etýärler-ä üç ýyllap iki däne dagyň arasynda. Şo tada pygamberimiz ýanynda, ta ki pygamberiň onunjy ýyl pygamberçilige ýetende Ebu Talyp dünýeden gaýdypdyr. Şoňa çenli Pygamber Aleyhisselam ýanyndamişdik, bilemişdik, hossarymyşdyk, tarapdarymyşdyk, şoň suratyny barakyň kömekçisimişdik diýip. Onsoň şu arada ýaňky Ebu Talyp bir tarap sefere gitýär. Rowaýatda gelşine görä ýa 9 ýaşynda ýa 12 ýaşynda Ebu Talyp sefere gitýär. Şoň o zamanda şu araplaryň ulukan bir günüňşy görmeklige tijaret ederlemişdik. Şama giderlemişdik-de, şu zamanyň Suriýesi. Ha. Onsoň şonda barýarkalar ýolda bir äjip bir wagyýa bolýar. Bir deýr diýerler-de, ybadatgahy mesihiýan bar. Onsoň şol deýrde şahsy bilen Buhaýraý rahyp ybadat etýärmişdik. Oşa zamanda-da Rumy mesihiler şo tap küllen hökümet etýärlermişdik. Onsoň şu Buhaýraý rahyp şu öz rahyp ýaňky rahyp ýaňky öz deýrinde ybadatgahynda ybadat edip, Geçen kerwenle bilen bir işi ýok, zady ýok muň. Emma şol Pygamber Hudaýsalamyň şu dagda ýaňky baranyny Ebu Talyp bilen bir jamaat bolup barýarkan tijarata gaçyn barýarlar-da, kerwen bilen barýarkalar, şol ýaňky deýriň ýanyna, ybadatgähiň ýanyna otrak etýärler, oturýarlar, türkmeniň aýtmyşy çaý-suwdan düşýärler. Ozam ýaňky Buhaýraý rahyp şe daşdan şeýle gözläp duran bolýan jamaatlary, şonda depeden bir bulut görýär ýaňky. Bulut şeýle gelip dogruja şo bir adamyň üstüne kelewesin berip durýar. Ol adam da bar nirde otyr? Dogry bir bagyň da aşagynda. Otam şonda sorady diýýär. Şo kim diýip diýýär. Wallahi diýdi, Allah bilen kasam, şo bagyň aşagynda Isa nebiden başga hiç bir nebi oturan şu wagta çenli diýdi. Şol oturan diýdi, pygamber şo diýdi. Şol oturan pygamber diýdi. O näme şony aňlaýar? Geçenki öz kitaplaryndan şony ol alym mesihimişdik da. Towraty bilýänmişdik, Injili bilýänmişdik. Şu taýda şoň alamatlary bar Pygamber Aleyhisselamyň şolaň üstünden aňlaýar. Onda şol bagyň aşagynda Isa pygamberden başga hiç kim oturanak, şol oturan pygamber diýdi. Kim bolýaň başlygy? Otam Ebu Talyp märifi etdi diýýär. Ebu Talybyň ýanyna gelýär, hal-ohal soraşyp zat edip, otam şu kim diýdi diýýär otam. Onda meň oglum diýdi diýýär. Indi muhabbeti bolanlygy derekli, öz ogly ýaly görýärmiş-da. Meň oglum şu diýdi diýýär. Onda bi seň ogluň bolmaly däl diýdi diýýär. Şuň diýdi, dädesi bolmaly däl diýdi diýýär ýaňky. O geň galdy ýaňky. Näce dädesi bolmaly däl diýipdir. Onda seň ogluň bolmaly däl, onda aýtýaň dogry diýipdir. Meň oglum däl, meň diýipdir, meň diýipdir, öz doganym ogly diýipdir-de. Biraderzada-da, doganym ogly diýipdir. Türkmençede näme diýýär? Inim diýilýär-de. Öz inim diýipdir. Dädesi nirde muň onda diýipdi. Onda dädesi enesiniň göwresinde ka aýryldy diýipdi. Onda diýipdi, şy diýipdi, pygamber şy diýipdi. Şy syrahatan rowaýatda gelýär, hada seýidul alemin diýipdi. Şy älemiň başlygy şy diýipdi. Hada ýebatullahu rahmeten lil alemin. Şy şo bir adamy ki Allah Taala şuny rahmet edip alem jahana iberjek pygamber şy diýipdi. Muňa sen gaýym bol diýipdir. Äkit yzyňa diýipdi. Muny eger ýehudiler bilasa. Ýehudiler bilasa, muňa ýüzi zerer edip ýatyrlar, sen äkit şuny yzyna diýip höküm etdi diýýär, o-da şoň aýdanyna gulak asan, owal-da özi pygamberden nagadar zatlar görüpdir-de Abu Talyp. Şuň aýtýany çyn diýip diýýär, şo taýdan diýýär, yzyna diýip öwrüp alyp gaýtdy diýýär. Oşonluk bilen Pygamber aleyhisselam Mekgede ýaşap diýýär. Onam şu wagadan o-da hemişe musteşrik diýip bir jemaat bar-da, musteşrigin diýýärler olara. Habarşynas diýýärler-de. Ýani yslamyň üstüne mutala etýärler, mutala etýärler. Ine mana şo tefsir ýazanlar bar şol kafir özleri. Kafirlerden tefsir ýazan bar. Kafirlerden biziň pygamberimiziň hadysyna zähmet çeken adamlar bar. Şeýle bir zähmet çekipdirler, biz musulmanlar şu wagt şo kafirleň-de kitabyndan şol ugurda peýdalanmaýan ne, asl oň garaberemzok, ýöne şondan-da peýdalanylýar ýöne. Hadys tapmaklykda zat etmeklikde. Şonça şo habarşynaslar, musteşrikler Şoly näme edipdirler bilýäňmi? Yslama äjip bir zähmet çekipdirler. Ozam ulakan olaň bir ahlagy näme diýsene? Olaň ulakan ahlagy şi yslamdan gawy takyk etýärler, takyk etýärler, takyk etýärler. Ondan şu bir zat tapdyramy? Şonam dolap, dolap, dolap 1001 däne sorag gapdalyndan getirip, külli yslam diýip salýarlar diýýärler. Ebul Hasan Ali Nedewi rahmetullahi aleyh diýýär, bir bäş tabaga sahtyman hem ýatar şonda diýýär. Bäş tabagyny aýna ýaly çykarypdyrlar. Hiç bir kemçiligi ýok. Ýaňky habarşynasyň ahlagy näme diýýär. Şu bäş tabagyň içinde gezýärdi diýýär. Oňa barýar, oňa barýarlar, ol otaga barýar, ol otaga ahyr ol bir däne mustara hapa diýýär. Otam şu bir mustaraň hapalygyna bir sorag, iki sorag, on sorag, palança gürrüň döretdi diýýär. Külli şu bäş tabagyň zirtasa geldi diýýär. Şu gürrüňden ne şu Buhaýraý rahybyň rawaýatynyň üstüne ulamalar gürrüň edipdirler, kabul edelde-de bar, kabul etmesde-de bar, şoň üstünde gürrüň edip, musteşrigil habarşynasa näme diýipdirler bilýäňmi? Şu men pygambar diýip aýtýar, o-da gelip yslama zerbe urjak-da. Men pygambar diýip aýtýar, bula şo Buhaýraý rahypdan öwrülip, öwrenipdir. Ha, şondan öwrenen zady, Kuran şondan öwrenipdir, falan şondan öwrenipdir diýip-de, şu porum marahym töhmet urýarlar diýýärsiň. O şu gürrüňiň üstüne gürrüň tapyp durlar soň. Şu hakynda şu musteşrikler, kafirler, ki yslam hakynda zähmet çekýär aleýhine, gelip şu gürrüňi nagadar ha gürrüň döredipdirler käwede, şondan öwrenen bolmaly. Bir 9 ýaşyndaky oglan, ýa 12 ýaşyndaky oglan. Bir tarap sataşanda, Täze bir agyz gürrüň eden etmezini bildi. Gürrüň etse agasy gürrüň edipdir. Ha, onsoň ol gelip, aslynda oň dili başga. Muň dili başga. He? Gelipdi barahym, şondan gelipdi barahym bir zat öwrenmekligi, o-da bir lähzäň içinde. Şo soňram şo pygamber gelip araby, ol arap-da de. Şu form bir kitap getirmekligi ki şu gün kun şoň aýdanlaryň nagadar hanman täze tapyp ýärler, şoň aýtýany dogry diýip. Hatda şu wagt almanyň bimarsanyň agzynda ýazgylýar-da, garnyňy üç bölmeli diýip diýýär. Şu garnyny üç bölmeli diýipdir diýýär. Bir bölek iýmit, bir bölek suw, bir bölek hawa. Kim? Etene Muhammet bin Abdylla ýazgylýar. O şu bir adam eke şu gadar ylym bilen gelipdir ki, in heme dükderler zatlar şu günki gün şoň aýdanyny gelip bilip durlar. Eme ikteşafat bolýar. In heme zatlar bolýar. Ýa ýatsa namazynda men Kuran okayyn-da, Ve kullun fi feleki yesbehun. Aý, gün hemmesi bir felekde şeýle şyna atýarlar diýýär. Hudaý Tagala şo wagt pygamberiň agzyndan diline getirip, Kähkeşany rahy şirin bir zat aýlanyp gezip ýör ahym. Şu gadar ylym şondan nä form bolmaly? Heý boljak zatmy şo, boljak zat däldi. We şoňa meňzeş töhmetler Pygamber Hudaýyň öz wagtynda-da Pygamber sallam töhmet urlupdyr. Näme Sure-i Nahly baryp okydaň, 102-nji aýatynda näme diýýär? وَلَقَدْ نَعْلَمُ إِنَّهُمْ يَقُولُونَ إِنَّمَا يُعَلِّمُهُ بَشَرٌ لِسَانُ الَّذِي يُلْحِدُونَ إِلَيْهِ أَعْجَمِيٌّ وَهَذَا لِسَانٌ عَرَبِيٌّ مُبِينٌ وَلَقَدْ نَعْلَمُ Gatdan biz Allah bilýäs diýýär. Nämäni bilýär diýýär Allah? إِنَّهُمْ يَقُولُونَ إِنَّمَا يُعَلِّمُهُ بَشَرٌ Şu Kurany bir adam öwretdi diýip aýtýar diýdi pygambere. Pygamber pygamber ýetipdir, Kuran gelýär. Näme diýýär diýýär, Ýuallimuhu beşer. Jebr Rumi diýen bir adam bar, Rumi özde. Arap-da de. Şondan öwrendi diýip diýýär, aýtýarlar diýýär. Hudaý Tagala näme diýýär? Lisanullezî ýulhidûne ileýhi a'jemî. O palany öwretdi diýýär, ol ajam diýýär-de. Arap däl diýýär. We hada lisanun arabiyyun mubin. Bir aşkar arabi, bir arabi ki şo zamanyň araplarynyň özi şeýle bir arabi getirmeklikden ajiz bolugly. Heý bir boljak zatmyş diýýär, bilýäňmi? Nagadar bolmajak zatlar şo musteşrikler näme etýärler? Bolan ýalyk edip gürrüň berýär. Ondan şu günki jan doganlaryň özi şu feza fezaýy mejazy da 1001 däne şöbhe döretýär yslamyň aleyhine tanapsyz guýa girmelilerden. Wagty ikiden elmiň ýok, belmiň ýok, bilýäňmi? Şo jüre güruhyň içine girme. Bilýäňmi? Şonuň üçin 1001 den şifr goýarsyň, sen amadygyň ýok-da, şeýdämi? Girjekmiň, onçak barahym kitaby batlag rengin barahym. O Murady Ýusufi sahip ýazypdyr. Onça şony bir kysar oky. Mulhitleň guruhyna girjek bolsaň, zadyna girjek bolsaň. Ýa bir wagtda bir adam çak düşüp-de bir zat aýdanda, soň alakanam barahym şoň aýdanyny tassyk etmeli-le gardaş, men muň hakyna elmim ýok, sabyr et, men sorap göreýin diýmeli. Ol onda ýaňky Kilalan Garahoja diýen obasyndan bir jawan oglan deň boldy, Ahun aga men bir ýerde bäs etdim, men kem getirdim, muňa näme diýmeli indi diýýär-de, men meger näme diýe meger diýdim. Tanapsyz guýa giripdir-da, başa gaýlapdyr külden. Näme diýe meger men diýdim. Onda şu keniz diýilýän zat, keniz diýenleri hop bir zenanany esarat almaklyk-da, bir zenanany özüňe halal bilmeklik-da, Bir zenana bilen suratyna baryp gülen bolmaklyk-da, hop, pygambaryň-da kenizi barmyşdyk. Şo zamanda kenizi barmyşdyk. Hop, bu nä forum diýiň ki, şu forum siziň pygambaryňyz-da kenizi bar diýip aýtýar. O men oňa gawy açyklap düşündirdim. Ki kenizi diýen zat yslamyň getiren zady däl. Olar yslamdan öňçä barmyşdyk. Hop, jeň bolýar, jeň bolanda o heleýler ki erkekler bilen goşulyşyp-da musulmanlaryň öňünde durýarlar, şolary esir etýärler, alýarlar. Hop, indi şulary näme etmeli? Azat edip goýberseň-ä bolmaýar. Hepsebe-de deýlimi? Bu-da bolmaýar. Näme etmeli şulary? Yslam bir ýol goýupdyr. Ol yslamyň döreden zady däl. Yslam bir ýol goýupdyr, aga. Şulary musulmanlaryň hana paýlaýarlar. Paýlaýarlar. Hop, paýlamadan maksat näme? Paýlamadan maksat şular yslamy kökelmek, dehreti kökelmek, namazy kökelmek, Kurany kökelmek, imany kökelmek, bular näme kim öljek, biz-de öljek. Ebedi jennete garşy ýol salmak. Täze şo bilen mana hemse mana keniz falan diýip, hop meger keniz bolup sen heleý bolupdyr-da näme? Hop bir-biriniň heleý bolanda heleý-de, erkek-de näme sen ýene hol heleý erkek boljak ýa bu näme? Keniz bolmanda. Başga näme boljak o näme? Şu özi arasynda ýaşap beren bolsa şol häk etmeli däl. Durmuşa çykmaly şeýle. Öýlenmeli, den erkek öýlen bolsa durmuşa çykmaly. O näme bolsa, soram äwweli nowzady köşe kenizden dünýä geldimi, yslam azatçy diýdi. O nagadar ha gawanin goýupdyr yslam şuň hakynda. Palan etseň keniz azat etmeli, palan etseň keniz azat etmeli. Külen yslam gelipdir bir bername bilen keniziň düýbüni üzüp goýupdyr külli. Rişesini üzüpdir bilýäňmi? Awwaldaky bazary aýrypdyr da bilýäňmi? Yslamyň döreden zady däl. Şoňa meňzeş nagadar soraglar sorady bilýäňmi? Onuň üçin aýdan şo musteşrikleň, mulhitleň marahim şübheleriniň mukabylynda tanapsyz guýa girmeli däl. Eger ehýan çak gelse-de, hetmin şolary soramaly zat etmeli. We ýene bir zat bar, aýtjak bolýanym, ki şu musteşrikleň ahlagy-da bizde bolmaly däl. Olaryň ahlaklary nähili bolmaly? Şu külli yslamdan bir zat tapsalar, şoň üstüne 19 ýaly sorag döredip bar, külli yslam zirsa sorag astyna salýarlar-da bilýäňmi? Şu wagtda belanysbet biziň öz aralarymyzda-da belanysbet adamlar iba bir ömür birine ýagşylyk görüpdirler bilýäňmi? Gelip şulaň içinden birje ýerde ýalňyş görä soň boldy-da, o gardaş, bu bolmaýar bu diýýär. Onuň birden jawan oglan maňa telefon urdy, deň urup sorady. Oň soramaklygyna edebi raýat edenak. Sen edebi raýat et. Ahun aga sen şeý diýýän bolmaly. Men başga närsä muftydan soradym. Seňki ýalňyş diýýär. Oň men oňa diýdim, sen beýdip kepleme maňa diýdim. Edep bar arada, sen beýdip kepleme diýdim men muňa. Ýok, sen edebi raýat edenak. Oň men gat etdim, gapdalyndaky deň urdum. Şoňa aýdyň diýdim, edebi raýat etsin şo diýdim. Edebi raýat etsin diýdim. Oň özüm-de aýtyp dur diýdi. Oň soram başga bir jawan oglan şuň üstüne gürrüň edende, Ahun aga, siz meger pygambaryň warysy dämi diýýär-de. Siz pygambaryň janyşyny näme diýýär. Siziň ahlagyňyz pygambaryň ahlagy bolmaly dämi meger diýýär. Men diýdim, biziň biziň ahlagymyz pygambaryň ahlagy bolmaly diýdim. Siziň edebiňiz meger sahabaň edebi bolmaly dämi men diýdim. Fakat biz pygambere görä bolmalymy ýani? He? O siziň edebiňiz nirä gitip durany men diýdim. Sahabalar pygamber bilen näpar müşriklehi? Hop biz dogry aga, biz pygambaryň warysy diýýäris bize, ahlagymyz pygambaryňka görä bolmaly, biz gabul agajan. Kemçilik-de bizde bolýar. Emma hop siz kim ahim ştady? Sizde-de ahlagy neb, ahlagy nebi bizde bolşy ýaly, sizde-de adaby sahaba, edebi sahaba, ehtiramy sahaba gerekýärmi men diýdim. Biedep mahrum geş az fezzelep. Onuň üçin taýdan tälimimizde, dadymyzda men arada ýa häkide-de ýazdym-a. Instagramda-da ýazdym bilýäň. Men hiç kim minnetim ýok. Men şo şo gürrüň berip dursa, tälim berip dur, meni iftiharyn etýän. Men sogabyň yzynda, men hiç zadyň yzynda däl. O sizde men hiç zat bir hakim-de ýok. Ýöne o tarapdan-da edep ýöne raýat edilmeli bilýäňmi ki, eger edep raýat edilmese adam näme bolýar? Mahrum bolýar külden. Ondan şu suratynda Pygamber Muhammed alyp gaýtýar. Pygamber Muhammed aleyhisselam şol Mekgede öz gezmekliginde, jawanlygynda şo muttalike gelipdi barahym pygamberçilige ýetýänçä. Pygamber Hudaý iki iş edipdir diýýär-de. Bir-ä çopanlyk edipdir diýýär, goýun çopan bolupdyr diýýär. We bir tijaret edipdir diýýär. Goýun bakmaklygyň hakynda hadysda gelýär. Näme üçin Allah Taala pygambere goýun bakdyrypdyr? Hadysda gelýär, Mä min nebiýin illa we kad ra'al ganem. Hiç bir pygamber ýok, meger Hudaý Taala şoňa goýun bakdyrypdyr diýýär. Şeýle bir pygamber meger goýun bakypdyr diýýär. Allah Taala şoň ýaşaýşynda bir düzgün goýupdyr, her bir pygamber, Isa bolsun, Musa bolsun, Ozeýr bolsun, Ibrahim bolsun, Musa bolsun, her bir pygamber hetmin goýun bakypdyr, we kile we ente ýa Resulallah, ýa Resulallah sen-de goýun bak, kale ene onda men-de goýun bakdym diýipdir. Başga bir hadysda gelýär, Kuntu era'al ganem ala qarariti ehli Mekkede diýipdir. Bir azajyk dirhem üçin, bir azajyk pul üçin ähli Mekgeden üçin men diýýär, goýun bakýardym diýýär-de. Şu pygamberleriň hemmesiniň eden işleri şu. Oglanlykda-da ol ýaňky Halime Sadiýaň ýanynda oglanlygynda goýun bakypdyr, soran-da goýun bakypdyr. We şu suratynda şulardan maksat näme bilýäňmi? Şulardan maksat näme? O Hudaý Taala pygamber goýun bakypdyr. Goýun bakmaklykda näme bar? Näme Allah teberek we taala her bir pygambere goýun bakdyrypdyr. Şonda ulamalar nagadar hikmetler aýdypdyrlar. Hom şu arada men gyssany şu taýda goýjak bolýan, arada bir aýtmaly gürrüňler bar bilýäňmi? Arada bir aýtmaly gürrüňler bar. Awal başdan-a Pygamber Hudaýyň öz mübarek hadysy bar. Näme diýýär? Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi diýýär. Ýani Rabbym Allah meni edep etdi, aňrybaş gowy edep etdi diýýär-de. Hemçenki şo biziň zendigimizde her bir zat eke bolýar, ittifaky däl. Şoňa Allah Tagalanyň bir hikmeti bar. Allah Tagalanyň eradasy bar. Pygamberlerden hasdan has zendigisi, şoň zendigisinde näme bolupdyr, Allah teberek we taala pygamberleri edep etmeden çirim, terbiýet bermeden çirim näme etdir bilýäň Hudaý taala şolary has bir gözeran şolaň başyndan geçiripdir. Ýa Hudaý taala hemişe berjek bolsa başarýar ki. Emma Allah teberek we taala bir edep terbiýetde şu älem jahanda näme bir Alemi esbap dagy. Alemi esbap bolanlygy derekli Allah Taala her bir adamyň terbiýesini üçin has bir bernamalar goýýar, hasdan has-da şu Pygamber Hudaýsalam hakynda gelýär. Osam öz hakynda aýtýar. Mustedrek Hakimde gelýär ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diýýär, men diýýär, goýun bakýardym diýýär. Mekgäň düzlerinden diýýär. Mekke şäher, ha düzlerde goýun bakarmyşdyk. Onsoň bir tarap ýoldaşyma aýtdym diýýär. Weli pygamberimiz bir beşer. Biz ýaly adam. Ýüreginde höwes bar. O wagt din, diýanat nämeligi belli däl. Fakat Ybraýym aleyhisselamyň galan dininden bir zatlar bar. Şo meblä bilen Alla tagala ybadat edilýär. Bize bäş wagt namaz, palan, bulaň hiç haýsy ýok. Ybadat edilýär. Pygamber Hudaý hiç wagt botperestlik etmäpdir. Bota perestlik eden zady ýok. Ýöne bu aýdylýan din hem şu zady ýok ýöne. Onsoň men diýýär, goýun bakyp ýördüm diýýär. Ýanymda ýoldaşym bar. Onam ýoldaşyma bir zat diýdim diýýär, şeýle şeýle sen goýunlara eýe bol, men gitjek şähere, Mekgä gitjek. Näme etjek, bir aýlanyp görjek, jawan ogullar bilen oturyşjak, bir göreýin diýip diýýär. Saz bar, söhbet bar, oturyşyk bar, goşgy aýdyşmak bar, gyk-çyk bar, şu gijeler oturyşýarlar. Onam şondan pygamberden men gaýtdym diýýär. Onam gelende diýýär, bir ýerde gyk-çyk bar diýýär. Bu näme diýdim diýýär, onda toý diýdiler diýýär. Aýdym, saz, Musygy şo zamanada barmyşdyk. Onam şondan diýýär, bardym diýýär jeme diýýär, oturdym diýýär, şu oturanym şo külden gulaklarym agrylyp diýýär, ýatyp galdym diýýär. Ertir turamda diýýär, gütüm günüme diýýär, üstüme diýýär, gün dogupdyr diýýär. Gyz, günüň gyzgynynda turdum diýýär. Onsoň ýamaşdan turup diýýär, gaýda hemme adam çaşdy, hiç kim ýok diýýär. Bir özüm galypdyryn diýýär-de. Onam bardym diýýär, öwrülip dostumyň ýanyna şeýle-şeýle, men-ä gitdim bir zat eşitjek bolup, zat etjek bolup, şu girdimmi, girdim, gulagym agralyp, ukym gelip, külen uklap galdym, üstüme gün dogdy diýýär. Soňram ýene bir wagtda Pygamber Hudaý şu zatlara höwes bar, ynsan ýüzünde höwes bar-da. Pygamber Hudaý sallam beşer. Indi o wagtda hedaýatdan ki şu pygamber bolan hedaýat ýok, şu zat bilen höwes etýär Pygamber Hudaý sallam. Bilýärmi? Şu wagt biziň ýüregimize näme höwesler gelýär, şonda biziňkini muşakkat edipdir Hudaý Taala. Din söýýärmi, söýenakmy? Kuran ejaza berýärmi, berenakmy? Berýän bolsa etmeli, ýogam etmeli. Ýa bolsa Pygamber Hudaý sallam şonuň ýüregine şowk gelýär. Ýene goýunlary oňa tabşyryp, şeýle-şeýle, men gidip geleýin, bolýar gidip gelseň gidip gel-a. Ýene eýne şöyle mekanysyna aýlanýar, zat etýär. Bir ýerde gyk-çyk bar, näme bi? Aýdym, saz. Hawa, onsoň bi toý, şeýlemi? Şu içerik girenim şo diýýär, ýene diýýär, gulaklarym agralyp diýýär, muny eşitmeklik ýok diýýär-de. Oturyp diýýär, ýatyk galyp diýýär, bir wagt turup diýýär, garam, bir özi çykyp gaýdypdyr diýýär. Şu pyrym Allah tebarek we taala biziň pygamberimizi saklapdyr ýagny. Şu wagtda biziň-de öz zendigimizde şeýle-dä. Sen şu wagtda şu jemi görýäň-ä şu jemi. Bir saat men Türkiýede bir gürrüň berip durdum. Täze sakgaly girdim, Türkiýede girdim-dä men. Men mundan gidemde ejeme, Eje men-ä barýan diýdim. Eje diýen şu enem-da. Men mundan gitsem bir tutum sakgal bilen gelýän eje diýdim men. Men molla boljak diýdim. Biziň ejelerimize näme, mollaçylyga bolýar, sakgalyga bolanok. Onda ogul, molla bolsaň, o sakgaly goýma diýdi. Men diýdim, molla bolup sakgal bolmasa boljakmy näme şoň diýdim men. Oňam şu zady gürrüň berip durkam, oňam şony gürrüň berip durkam bir jemde Türkiýede. Oňam açyk gürrüň berdim, soňram gürrüň sowlandy, soňram birden-de yzyny gybata ýazdyrdylar muň. Birden yzyny gybata ýazdyrdylar. Oňam men beter narak boldum, nätdiň muny diýdim men. Ode men diýdim, biziň hemmejegimiz diýdim. Özüm bilen gabat aýtýan diýdim. Biziň ýaşaýşymyzda bir hatalary boldy, bir ýalňyşlary boldy ki, Hudaý Tagala şo taýda bizi yrsuwa etjek bolup başarýardy, Ýa Alla, indi etmäýin, bagyşla diýen wagtymyz boldy diýdim men. Hudaý Tagala bizi kim basyrýar bilýäňmi? Şo Hudaý Tagalaň bir edebi şi bize, terbiýesi bize ýagny Allahy yrsuwa etmeýär. Şolardan manasyn dolanmaklyk gerek ýagny. Şolardan dolanmaklyk gerek ýagny. Şu bolum Soňram ol ýaňky rahybyň kyssasynyň hakynda-da, sebäbi o-da şol rahyp Buhaýra bolsun, ýa başgaky mesihide bolsun, başgaky ýehudide bolsun, şola bilýärler pygambaryň pygambarlygyny. Geljekdiginden habary bar. Näpromlygyndan habary bar. Ahlagyndan habary bar. Hatda Kuranda gelýär, 89-njy aýat Sure Bakarada gelýär, Welemma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum Pygamber Hudaýdan gelmeden öwünçä şola öz aralarynda şu ahyrzamanyň pygamberi geljek. Gelse bolýa. Ýesteftihune alellezine keferu şu pygamber ahyrzamanyň hormatyna diýip jeňlerinde doga edermişdir diýýär. Şu günki şeýle-de ýa Allah Resulullanyň hormatyna, pygamberiň hormatyna meniň dogamy kabul et diýmeklik şol aňyrdan bir gelen zatçy. O pygamberimiz şo bize hadys edip aýdypdyr, şoň bir jawazy barlykdan sabyt bolýar bilýäňmi? Şony şeýle Pygamber Hudaýdan tanaýarlar misli diýýär. Ýa 146-njy aýatda Sure Bakarada gelýär, Ellezine ateýnahumul kitab olar ki Allah Taala aýtýar, biz şolara kitap berdik, Towrat beren adamlarymyz bar, Injil beren adamlarymyz bar. Näme formula? Ýa'rifunehu kema ýa'rifune abnahum. Pygamber tanaýarlar, eýni oglan uşagyny tanyşy ýalak diýýär-de. Enesini tanyşy ýalak diýmedi, bilýäňmi? Atasyny tanyşy ýalak diýmedi. Şonda sen şo eneň ýagyrynda meň malygymy bileňok, göreňok-da. Eneň el bir kesen bolsa sen bilmeýäň näme üçin kesilenini. Emma oglan uşagyňkyny sen bilýäň, oglan uşak bilenok ýaly. Wa innahum şu şola näme forun? Şola diýýär, wa inne farikan minhum la yaktumunal hak. Haky basyrýarlar, bilip durup basyrýarlar diýýär. Ýani pygamber gelmeden öňçä şola pygamber kamylan tanaýarlarmyş diýýär. Otam rowaýatda gelýär, Tefsir Kurtubide gelýär. Hazreti Omar radiyallahu anhunyň ogly bar. Hazreti Abdullah şonda Abdullah bin Salam diýip bir ýehudi we musulman bolugry. On şondan sorapdyr şo. Şeýle şeýle Eta'rifu Muhammeden kema ta'rifu ibnek? Sen Muhammed aleyhissalamy öz ogluň ýaly tanaýaňmy diýipdir. Öz ogluň ýaly tanaýaň diýipdir. Onda diýipdi, Kale bel ekser diýipdi. Mundan-da gowrak tanaýas diýipdi. Mundan-da gowrak tanaýas. Näme mundan tanymaly diýipdir. Ki asmanyň emini ki Jebril aleyhisselam bolsun, ýeriň emini ki Muhammed aleyhisselam bolsun, şoňa gelip şu form Kuran getirip, şu form manahym alamat, şu form mucize zatlar, şun şu formda gözüne görüp şuňa ynanmany biz kime ynanmaly diýipdi. Biz diýipdi, şoňa şu form ynanýas diýipdi, oglangyşagymyzdan-da gowrak ynanýas diýipdi. O näce diýipdir? Şaýat aýalyň bir hata eden bolsun diýipdir, bilýäňmi? Bila teşbih, bila nisbet. Şaýat aýal bir hata eden bolsun meň oglum hakynda diýipdir. Emma Muhammet aleyhisselam hakynda hiç bir hata ýok diýipdir. Men oglumdan-da şony gowrak tanaýan diýipdir. Düşündirip bilemmi aýtýan zadymy? Men oglanym hakynda diýipdi, şaýat bir derse şekim bolsun men diýipdi. Şaýat oglanyň enesi bila nisbet hata etse-de diýipdi. Emma Muhammet aleyhisselam hakynda hiç beýle bir gürrüň ýok diýipdir. Onam şonda şu suratynda aýtjak bolýanym, şola-da bilýärlemişdik. Şu günki günde biziň öz türkmen il aramyzda e, ola bilmeýärmika, bile bilmeýärmika diýilýär. Ýok, edi bilip durup. We innahum we inne fariqan minhum la yaktumunal hak. Haky basyrýarlar, we hum ya'lemun bilýärler diýýär, bilýärmi? Siz Kurandan serç etseňiz bar ha. Hatyş tefsir nur bar. We hum ya'lemun serç ediň. Ýedi tarap getirer. Bilip durup bar hem basyrýarlar diýdi. Bilip durup, bilmeýän ne? Ne bilip durup basyrýarlar, şoň ine at bar, abraý bar, magam bar, mensep bar, riýasat bar. Öten asyrda öňden ondan öňki agşam. Bir diýdik barahym agşam nahara şama çagyrlyk. Onam şu tak gitdik. Onam ýaňky baran ýerimiziň zenanasy ylym okyp beren zenana. Ylym okyp beren zenana. Osam ylym okyp beren zenana bolup, osam ussadymdan soradym diýipdir şo. Gelniniň ýanyna gürrüň beripdir-de. Ussadymdan soradym diýipdir, şu ýaňky düýän täze dörän gürrüň bar-a, şu gabryň başyna baryp, Palany, sen maňa doga edip ber diýseň bolýamy, bolanakmy diýip soradym diýýär-de. Bir agyz, Men bu zat bilen işim ýok diýip diýýär. Näme işiň bolman sen? Sen şerigatyň hokmuny aýt-da. Bu zat bilen işiň ýok näme bolýar? Meger näme men bilen palanyň gürrüňimi? Ol-a kitabyň gürrüňi. Şerigatyň gürrüňi. Aýt-da sen ussat bolsaň, eý şägirdiňe. Men bu zat bilen işim ýok diýipdi. Näme işim ýok diýýär bilýäňmi? Hudaý diýmesi ýüzüne çaň degýänçe. Ýa, pygambar diýmesi ady hatara düşýänçe. Şu palany-da şu mesele hakynda palany diýip at çykjak dagy bilýäň, şondan çekilýär. Sen näce işiň ýok sen? Senki Barahym şu gadar magamyň bar, mensebiň bar, riýasatyň bar, jaýgaň bar, millet size etimady bar, sen näme o taýda Barahym şu forma basyr-busur etýärsiň? We innahum we inne fariqan la ýektumunal hak we hum ýa'lemun diýýär. Bilip durup etýärler. Bilmeýän bar da az he bolan bilýäňmi? Men şo öýünde Barahym birden jozza bar. 18 ýyl mundan owal ýazylypdyr. 18 ýyl mundan owal. Şonda aýdypdyrlar, aýada bir barmak dogry, aýat üç gün, üç gün esasy günäkärçilik, Şu türkmen ile aýy gyrky 120 çizýärler-a, şu türkmen tertipde haram şo diýipdir. Emma şo şo haram diýip beren adamlaň hüjresi-de bar, mollasy-da bar, karysy-da bar, milletiň arasynda tanylýan adam, emma şoň baryp iýýärler, ämin-de diýýärler, kabul bolsun-da diýýärler. Bilmeýärler, bilýärler ki. We inne farikan minhum le ýektumunel hak we hum ýa'lemun. Bilip durup edilýär şular, bilýäňmi? Her kimde jozbesi gerek bolsa men bereýin diýýär. Bolsam şundan almaly dersimiz. Ondan soňram Pygamber Hudaý çopan bolmaklygyna bir näçe ders bar. Hop Ebu Talyp özi baranda adam, ýokly adam dälmiş. Pygamber şol muhabbeti bar, tajyrmyşdyk da. Şu baranda bola bola ýene Pygamber Hudaý iş etmekligi näme şoň? Çopanlyk edipdir da. O düzi beripdir. Şonda näme ulamalar aýtýar? Pygamberiň terbiýesinden çim eden işi, ki pygamber bimesuliýet bolmasyn. Rahatjak iýip-içip ýatyp aýlanyp bermesin kakan dogan agasynyň arkasyna. Belki özi şuwatlykdan günoňşugy boýun alýan adam bolsun. Günoňşuga zähmet çekýän adam bolsun. Derdi çekýän adam bolsun. Türkmenler näme diýýär? Ulalanda iş hoş gelmez, ýaşlykda köýmän ýigide diýýär. Ýaşlygyňda sen köýmeseň, ýaşlygyňda bişmeseň, erteki gün şu oglan aýal saklamaly. Şu oglan ata boljak. Şu oglan Şu gyz ene boljak. Şu pürüm bir günüň şu gaýlamaly şi. Şu oglanlykdan şu oglanlygy şu zähmete oklamasaň, ertir şul oglan näme bolýar? Myslyk bolýar. Men dagygan ýadymda şo talyban bir üç-dört ýyllap boldy oňa. Aňyrdan biriniň maşynyna münüp gaýtdym. Şonda şol öz oglundan ýanýar. Ogluny men tanýan, motap bolugly, derbeder bolugly, jawan oglan bolsa 21 ýaşynda. Wah diýýär, Şony diýe beter ýumşak sakladym-da diýe. Şu anadan bilen-de diýe, çörege özüm giderdim diýe-de. Çörege diýibermedim men şony diýe. Şu gadar ýagşylyk etdim ogluma diýe, indi bu günki gün diýe, bolan ýaly aslynda küle motap bolup diýe, şony derbe-der bolgaly diýe. Zendigim dargadygyl diýe. Şu oglanlar bar-a, zähmete oklamaly. Şu wagt pygamberiň tertibine görä, dinimiň tertibine görä anadan bilen ýedi ýaşyndaky oglanjyk turuzmaly ukudan, süýji ukudan, nämeden çürim, düzelmeli şular. Şu ýogsam egri bagy bolýar, bilýäňmi? Sen oglana rähm edip ony ýatyrsaň, ol-a egrelýär. Nebsine büýrülmän duran oglan bolýar dagy. Erteki gün Malahym ne enesine peýda berýär, ne atasyna peýda berýär, hiç kime-de peýda berenok, gaýtam jamaň ulakam bir ýagysy bolup düşýär, bilýäňmi? Otam şu adam Pygamber Hudaýa şol terbiýesinde şu owal başdan näme, şol Ýagny gitsin özi işlesin, günogşuny görýän adam bolsun, harj-borj bilýän adam bolsun, algyn bilýän adam bolsun, bergin bilýän adam bolsun, iýer-içeriň nireden gelýänini bilýän adam bolsun diýip diýýär, şu Pygamber Hudaýa terbiýesine bir goýlan zat şu diýýär. Ikilenjiden-de goýun bakmaklyk bir aňsat zat däl dagy. Goýun bakmaklyk hew-ä gyn zat ýagny. Men goýun bakyp gördüm elhamdülillah ol mende. O düzde ýagynda galýaň. Hiç zat-da ýok. Buz ýalak hawa. Şu eşege münüp bolanak. Ezbes zat jakyrdaklap dur el-aýaklam bar-a. Hawa. O sygyr baksaň-a boldy, oň ady sygyr gözüňe döneýin. Men bir baýyň sygryny bakdym. Äý şu 21 däne sygyr bardy bende. Mämdala hajy diýýär şu kaňrama ýegenlerden. Soň sygryny bakdym, muňa hem ýorunja, ýorunja. Ýorunjasy bar. Ozam şu ýorunjany iýip. Iýip, iýip, iýibilmän durýarlar-ha. Onda çaý içjek diýip bir dahil çykarýan-da. 700 metr beýle iki diýip gargy bar, şony iýmän gitýärler. Aý, men şu sygyr diýseň sygyr diýip goýdum şoňa. Seň adyň bilip goýupdyrlar şu diýýän. Şinjire bir heýwana. Emma goýun o jüre däl. Gar ýagyp durandyr. Topugyny gar basandyr. Bir daşyna tirlenseň bar-a, çaý içinjäň dur-da heýwan. Şinjire oň süýdi jaýynda, bulamagy jaýynda. Käwagtda biri pyçaga gelýär, üçden birisi seňki. O-da jaýynda, bilýäňmi? Nagadar peýdaly bar. Goýun bakmaklyk gaty adam bar ahyn werzide etýän zat ýagny gaty kynçylyk atalýar. Şo döwürde Pygamber Hudaýa şo zada näme dert keş edipdirler. Dert çeksin, kynçylyk çeksin. Şon bar ahyn derdi çekmeseň bar ahyn derdi çeken biler türkmenler näme diýer derdi çeken biler ýoly söken biler diýerdi. Dert çekmeseň bar ahyn bir zady daşyndan esas edip bolmaýar ýagny. Otam şo-da bir hikmetiň biri ki Pygamber Hudaýa dert çekýän edipdirler diýer. Ýene bir hikmet hike bar. Hop, Allah Taala şu wagt bar ahim Musa aleyhisselamy, Hudaý Taala pygambere hemme zat taýýarjak bolsa başarýar ki. Musa aleyhisselam näme etdi Hudaý Taala dogry Firawnyň öýünde ulaltdy. Hep bolçulyk. Nygmat. Patyşa da. Nauzubilla men Hudaý diýip duran adam. Näme diýseň bar. Oňky näme beýdip duranda? Pygamberňki näme beýdip duranda? Olam al hikmet aýtýar, Allah Taala Musa pygamberi şo Firawnyň öýünde ulaltdy, şundan üçin bir hikmet şu diýýär, Firawun, Firawun diýensoň başga bir zatmyka diýme, baba, şu-da peşew etýär, şu-da zähret etýär, şu-da iýýär, şu-da ýatýar, ezafa zat däl şu. Ýüreginden gorky çykdyn. Ýüreginden terbaz, aňry, bäri, şu wagtdan görüp ýüreginden gorky çykdyn. Mal, menal ýene bir zat, bulara tetmi bolup aldanmasyn. Şo taýdan şoň terbiýesinde şoňa edipdir. Emma Musa pygambar şo taýda 30 ýyl şol ýaňkyda ýaşaýşy ýalak, soňam Allah teberek we taala şol Musa pygambaryň-da pygamberçilik bermezden öňünçe terbiýesinden çem näme etdi? On ýyl şo nirä iberdi? Kim bilýär? Şoýb aleýhissalamyň ýanyna goýun bakmana. Biz şu gün biz-de eger öz hanabadaňda baş boljak bolsaň, öz mähelläňe baş boljak bolsaň, bir öz zendigiňe baş boljak bolsaň biz kynçylyklar çekmeli, gawy adamlar bilen gezmeli, gawy adam bilen oturyşmaly, ýogsam bolmaýar şu zatlar. Adam terbiýet tapmaly-da. Fezaýy mezazy-da seň fikriň dogrulanýar-da. Şul adam dogry aýtýar diýseň bolýar. Emma sen ruhy taýdan, imany taýdan sen özüň amada boljak bolsaň, hetmin bile bolmaklyk gerek, bile oturyşmaklyk gerek, bile turuşmaklyk gerek. Siz doga ediň Hudaý sen men giňräk öý salaýyn. Onsoň şo taýda inşallah bar hem şuporym üç günlin üç günlin gelip galma bolsun. Onsoň inşallah beter tahavvul bolar inşallah. Beter kän peýda bolar. Şo torsunda. Ýene bir elletiki Allah teberek we taala pygamberimize şu Hudaýdan hikmeti bar aslynda. Keşşi gelipdi bar öz aýagy üstünde du, nämeden çirim, kenýäli kemşi daýy boljak. Ilerki adamlar dawat berjek, şu dawat berýän adam öz aýagynyň üstünde dursun. Şonuň üçin çopan edipdir, kynçylyk çekdiripdir, soňam tajir edipdir, baý edipdir, her kim dawat berende milletden hantamamyka diýmesin millet bilýäňmi? Şuňkuny muwaffak dawatger ulamalar, olar ýeke barahym dawat berýär, ymam jyňma bolsun, her kim bolsun, öz aýagynyň üstünde durýan adam bolsun. Eli onuň-munuň jübüsinde bolsa, ondan-mundan hantama bolsa, ondan-mundan üşür zekat alyp-da oňmaly bolsa bar ahym, ol adam haky aýdyp bilmekligi gaty çetin ýatyr ýaly. Kuranda umumy suratynda pygamberleň hemmesiniň dawaty näme? Ýa kawmi la es'elukum aleýhi ejra, Eý meniň kowmum, pygamberleň şu arşy. Ýa kawm eý meniň kowmum, men size dawat berýän, dine zähmet çekýän, la es'elukum aleýhi ejra, men sizden ejir islämok, padaş islämok, kireý islämok, hak islämok, in ejriye illa alallah, men fakat Allahdan umydym bar diýip dawat berýärler. Pygamber Hudaý salam şo awwaldan Hudaý taala şony şoför edip, dertkeş edip, dert çekýän edip, nagadyr kynçylyk görüp, soram tajir edip, baý zenany oňa sataşdyryp, hiç bir güni goňşuga hiç kime zar dämişdik. Şu günki ulamalaň, dawatgerleň zerur bar hem şeýle bolmaklygy gerek. Goşmaça da tek kemineňde zada mineňde näme et bilýäňmi? Tek keminde gürrüň berme bolýada. Maşyny bilen dawat gürrüň berme bolýarsyň. Kümmede barýança gürrüň bermeli sen diýene düşünişipdirsiň. Dost kireýiň näçe bolýar diýseň. Öňçe kireýini ber. Bilýäňmi? Kireýini ber, başarsaň on ýyl sen edafa ber. Ki fikr etmesin sen marahym bir sakgal sermekli bolansoň hä kireýi azaltjak bolýara. Ýok, biz berýänlerden diýip düşündirmeli şoňa. Alýanlar-da kän näme bilýän, biz berýänlerden diýip düşündirmeli şoňa. Şu möhüm mesele heý görä. Olgu bolmaklyk gerek. Ýene bir sebäbi ki Allah tebarek we taala şu pygamberimizi çopan edipdir diýe tewazuk bar diýe çopanlykda. Pespälik gelýär. Pygamberimiz näme diýýär? Düýe bakan, at bakan gururly bolýar diýipdir. Tekepburly bolýar diýipdir-de. Goýun bakan pespäl bolýar diýipdir. Şo neýsan bilýänler bolýarmy? Şu neýsan bilseň bar, men bir metr ýarymdan aňyrakdan gitmän neýsançylar görsem. Şu gäz bilen waň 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 edip bir gäz berýär, şoňa hem näme diýýär Gurbanguly. Görýäňmi şu neýsançylary? Bilaň söz köpüsi bar ha, derýaň eteginde ýatyrlar. Näme diýip betdoga kän alýarlar nagadarlar şulaň. Bilýäňmi? Gapdalyň öli han bir turma çeken gatydan buk gurup bir zat edip, şu aňyrdan geleke çyrak bala urup bir zat edip, ýa bolsam bir çyragyň bala goýýar, bir çyragyň paýyn goýýar. Hamana men çyrak paýyn gurýan diýip batdyk ha. Guraň ahyry dogry gözüňi deşip barýar ahyry. Kän betdoga alýar köpüsi şonuň gynanakda. Oň şolarda çözjüre bolanda adama näme tekepbur gelýär-de. Oň Pygamber Hudaý aleyhisselam illa maşal hemmesini beýdip aýtdygymda Pygamber Hudaý Allah tebarek taala şol goýun çoban edipdir şonda näme tewazu bar. Goýnuň özi pes mal-da bilýän pespäl mal. Ha. Goýun makan pespäl bolýar diýen bir illeti näme? Goýunda pespällik bar diýýär-de. Her kim bilen otursaň şu adama ýokaşýar diýýär. Aty bolýar näme sen şeýdip ýörýär. Düýe ki özi bar ahym 4 kilometr aňyrsyny gözläp ýörýär-de düýe ýörýär. Şeýdip ýörýär. Şeýle. Emma goýun şeýle etekde-de hemişe. Pespäl heýwan. Heýwan adama täsir goýýar diýýär-de. Kemal hemneşin dermen eser kes şo. Goýun, heýwan adama täsir goýýar diýýär. At adama täsir goýýar. Waý bahalhom teleke dost adama näpar täsir goýar, we gawa dost, gawy dost adama näme täsir täsir goýar. Odam şo taýdan bar ahim goýun, aslyn goýun bakmaklyk bir mudirýet öwretýär saňa. Eger sen goýun bakyp görseň bar ahim, hasy düzde bolsaň, şo Garagyryň düzünde bar, külli mudir bolýaň goýduň. Suwy öwünden teýýar. Taşasy, guz saýlamasy, guzlary aýra, olary aýra, merizi aýra, süre gitýäni aýra. Burasy sürde bir melise näme etmeli? Pyçagy gelse näme etmeli? Çolugyň bar, eliň aşagynda adamda. Ony näme etmeli? Çaýda näme dogrulamaly? Iňki ýamany gije möjek ursa näme etmeli? Hem hemişe güýçbezek bolmaly bolýarsyň. Gapdaljygynda ýatyp, Itlere habardarak bolup, möjek gelip uramasyn, sen küle şepbidaryň bar. Goýun bakmaklyk adam mudirýet öwretýär. Sen küle başlyklyk öwretýän zat şu. Bir äjip bir heýwandyr goýun ýöne. Sen dykgat etseň bar ahym şu sygyr ýoldan barýarkaň sygryň gapdalyndan geçseň öte habardar bolmaly. O näme etýär bir dene bir süz akan seni oklaýar. Uly uly kondat gursaň bar ahym Mylly myjretýär maşynyň. Emma goýunda bar goýunda şu barýar-da heýwan, şu biri barýar dogry galanda şoň yzyndan barýandyr ha. Hiç ýoldan çykmaz ýa. Äjip bir heýwandyr. Müňde bir bar ahym gözi agyr ýalak häki bolamasa şu hemmesi muty heýwan Allah tebaraka pygamberimize şony goýun bakdyrmaklykdan näme bar bilýäňmi? Şoňa şoparym pespällik öwretipdir diýýär Hudaý Taala. Pespällik wujudynda goýmaklygyna dünýä alem esbap şo sebäp bolupdyr diýýär. Ol indi ikram edipdir, nagada zat beripdir, ol aýra bir gürrüň ýöne. Ýene-de bir zat bar goýun bakmaklykda düz zat. Haty düzde galýaň, pygamber düzde galarmyş dökülde. O asmany görýäň, aýy görýäň, ýyldyzlary görýäň, pikir etmäne jaý bar. Oýlanmana jaý bar. Asman owadan, kim ýaradypdyr, näpam ýaradypdyr, näce edipdir. Hawa azat. Gowy gylyk häsiýetler düzde bolýar. Merdanegi bolýar sada. Käwagtda hakyň üstüne batylyň üstüne uruşmaklyk bar. Şol ýalak zatlary şo tada bar ahim Allah tebarek we taala şu alemi esbapda şoňa näme edipdir? Şu zatlary öwredipdir diýýär. Om derkul aýtjak bolýan zadym şi gyssany şa getirip goýduk inşallah Allah taala nesip etse inşallah indiki jelse o jawanlygyň ikilenji bölegi ki şol tejaret bolupdyr näme bolupdyr ondan şa aýdyp bererin. Ýöne geçer geler dessan ne? Şular pygamberimiziň bar ýaşaýşy şulardan öwrenmeli zatlar bar. Asyl pygamberimiz gelipdir adam bejermeli üçin gelipdir. Adam bejerdi. Biz Adam ataň ogly biz ynsan boljak bolmaly. Ynsan diýen keleme bäş harf elif nun sin elif nun. Biz ynsan boljak bolsak awwal elif Allaha imanymyzy dogrulamaly. Nun etaat-i nebi pygamberimize görä bolmaly. Sin salam salah edip kine kudretli bolmaly. Dört Elif emr maruf etmeli, bäş nun nehy münker etmeli. Şu bäş zat etsek biz çyn ynsan bolýarys. Ýöne özüň gowy maňa näme halk bilen näme işim bar diýip dursaň, bu Hudaý Tagalaň söýýän manahym musulmançylygy däl. Pygamberimiz näme diýýär? Men lem ýe'mur bil ma'ruf we ýenha anil münker kim ýagşa çagyryp-da ýamandan gaýtarmasa feleýse minne biziň ummatymyzdan däl diýipdir bilýäňmi? Şo biz türkmen ilimizde nagadyr aý maňa näme aýt diýýärler bilýäňmi? Ýok bize iňki ady näme bize iňki ady ýürekden gynanmak. Gitar getiripdir, dutar getiripdir, raks rakasy getiripdir. Jamyda şo naga günäleri görýäs azyndan şuňa ýürekden gynanmaly bilýäňmi? Zeifterin iman şo diýipdir. Waý bu hal ol musulman eke şo günäkärler bilen hemra bolup hemgam bolupdy barahym şolar oturyşyp durupdy barahym akgajan da wakgajan bolsa ol külli Hudaý tagalaň Gözünden düşmeklige sebäp boljak. Allah bize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.